Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halqih ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin senedina şefi'ina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz, mähebbetliňizi sowuk gijelerde, sowuk howada, daşdan, ýakyndan Hak Rasulullah aleýhissalatu wesselamyň derman ýaşaýşyndan we almaly derslerinden bähbitleneris diýip gelipsiňiz. Beýik Allah Taala dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Emniýet berkarar bolup, Watanymyz abat bolup, Ulamalarymyz we milletimiziň agzybirligi bilen din, sünnet, iman, agyda, mesjit, medreselerimiz ýörüp dursun inşallah. Ymam Agzam mezhepbaşymyz Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anhuň zamanynda bir molla barmyş. Ylmyň yzynda gezip ýören bir gowy adam. Ohm ol aýdýar, Dahaltul Basra li asma'a min Hammad ibn Zeýd. Ylmyň yzynda gezip Basra diýen şähere bardym. Şo tada bir alym adam bar. Pygamberimiziň mübärek sözlerinden kän ýat bilýän adam. Şondan Pygamberimiziň mübärek sözlerini eşiterin diýip bardym. Baramda, şo gün ýa düýn görsem şo alym adam aýrylypdyr diýýär. Feýza huwe meýit. Görsem aýrylypdyr diýýär. Ýa şo gün aýrylypdyr, ýa bir gün öňçäk, hulasa şoň millet narahatçylygyndamışda. Feşekawtu zalika Ila ibnil Mahdi. Hum şo zamanda bir alym adam ma şoň ýanyna bardym diýe narahat boldum, zeýrendim. Basradaky çuňňur alym adam bara pygambaryň sözlerini kän ýetik adam. Şondan pygambarymyzyň mübärek hadyslaryny eşderin diýip bardym. O-da aýrylypdyr. Men heýwere şoňa narahat bolup dun kän ylymdan galanlygyma. Kän ylymdan galdym-ow diýip narahat bolup dun. Onda ol çuňňur alym adam jogap beripdir. Bir derman kef aýdypdyr. Olar näme hudaýy adam, ah, ak ýürekli adam, niýetleri salym adam, ummaty musulmanlar gaýgy edýän adam. Ýol meň kefim ýörisin diýen adamlar däl. Olar din ýörisin diýen adamlar. Om ol jogabynda aýdypdyr ýaňky alym adam ýaňky mollaň jogabynda. Hemmämize bir gerek derman jogap aýdypdyr. Wiý, molla jan diýipdir. Mehme subikta Mehme subikta fela tusbaqanna bi taqwallahi azza we jelle. Kän ylymdan galdyň dämi diýipdir. Kän pygamberimiziň mübärek hadyslarynyň galdyňmy hawa? Hop, o ylymdan galypsyň, emme haramy äpbermeden alymlardan galma diýipdir. Hamana ylymdan galdym diýip, narahat bolup çöke düşüp otyň dämi? Gysgaja mana türkmençe aýdaýyn. Bir ulukan peýdadan, ulukan bir diniň azametinden galsaň, başga bir ýerden galma. Hamana ahun bolup bilmänsiň, ahunlykdan galypsyň, indi zindigi seni basypdyr. Men okyp ylmyň yzynda gezip biljekkä diýäňda, Emme bir haram zada barmasyzlykda mert bol, olardan-da öwde boljak bol diýipdir. Takwalykda, Hudaýyň yşkyna girmekde, Allaň diýenini etmekde, Resulullaň mähebbetinde galma diýipdir. Ýa bir hafizi Kurany Kerim bolmansyň. Ýaşyň geçipdir, indi ýat tutjak bolýaň, bäherhal başarmaýaň, özüňden tamaň ýok-da. Hop, hepsi Kurany Kerimden galypsyň, başga bir ýerde galma diýipdir. Men bir ýerde galdym diýip, hemme zatdan galjak bolmaly däl-de. Ine muňa näme diýýärler? Muňa gaýrat diýýärler. Ine şu gürrüň şu günki gijä gerekligi ýerde. Şu mugaddeme bilen men yzyny alyp gideýin. Pygamberimiz Tebuk jeňine gidende näçe sahaba galdy? Üç sahaba galdy. Pygamberimiz de elam etdi, hiç kim şular bilen kepleşmeli däl diýdi. Salam bermeli däl, salamyny almaly däl, gat rabita bolmaly. 40 gün geçenden soň zenanalaryna da aýtdy, indem beýlek äriňiziň ýanynda bolmaň diýdi. Tä Allah Taala toba aýat inderýänçä. Şolaň hakynda, şu üç neferiň hakynda. Indi bular jeňden galdylar-da, jeňden galsalar-da, bulaň tobada mertdigini, bulaň mäkämdigini, hususan-da kim Hazreti Ka'be. Şu üç neferiň içinde jawany. Geçen hepde gürrüňi geçendir. 40 gün geçenden soň Pygamberimiz bir adam iberipdir, bar şu Ka'be aýt, zenanaň öýlerine gitsin diýipdir. Çäşim göz üstüne diýipdir. Talak bereýinmi ýa diýipdir, birnäçe günde aýrylyşaýynmy ýanyndan diýipdir. Resulullah aýtsa göz üstüne diýipdir. Onda o-da aýtdyr, ýok, talak berme, aýrylyşma diýipdir. Ýöne birnäçe gün Hudaý emr edýänçä, Hudaý seň günäňi geçdim diýänçä, seň jezaň şi häzir çek, zenanaň menende bir öýde bolmaly däl häzir çek diýipdir. Mert bolupdyr bular. Ine geleýli şo gürrüňiň yzyny alyp gideýli. Göleýli şo Kâb jawan sahaba näme diýýär. Felebistu bi firaka ehli aşra leýalin. Pygamberimiz biziň zenanalarymyz da öýlerine gidiň diýdi. Ondan 10 gün geçirdim diýdi. 50 gün bäri fekamule lena hamsune leýle. 50 gün bäri Resulullah bilen salamlaşamyzak, sahabalar bilen salamlaşamyzak, dogan garyndaş bilen salamlaşamyzak, hemme kişi bilen gat rabite, bükülli kesigli aramyzdy. 50 gün doldy fesalleytul fejra ala zahri beytin min buyutina. Erti namazy daň atanda ýa bir uzry bolupdyr, ýa-da özüniň hal kuwwaty ýokmuşdy. Kişi Hazreti Ka'pa. Öz öýümiň üstünde, tamyň üstünde erti namazymy okydym diýip. Öz tamyň üstünde erti namazymy okydym diýip. Ve kad zaqat aleyye nefsi. Ve zaqat aleyye al-ardu bima rahubet. Şu namaz okyp otyn, ýüregimde gysýa, Şu ýer, şu giňligi bilen ýer maňa daralyberýär diýipdir. Indi, ýagny ahyryna bardy meň kuwam galmady. Janym galmady. Narahat 50 gün doldy, häzir-de toba aýat inenakda. Oha men öýümiň üstünde ertir namaz okypdym we Pygambarymyz-da sahabalar bilen şu mahalky Mesjidi Nebewide Pygambarymyz ertir namaz salam berende sahabalaryna elam edipdir, Eý sahabalarym, üç sahabaň hakynda aýat indi, Hudaý tobalaryny kabul etdi diýipdir. Üç sahabaň hakynda Hudaý aýat inderdi, Sure-i Tewbedir özi-de. Şoň ahyrky aýalary on birlenji paraň dördülenji sähfesindedir. Allah aýat inderdi. Teberrük şu aýany okyp berin. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا Ýedi gat asmanyň üstünden aýat inipdir. Wa ala-s-salasati-llezine hullifu. Üç sahaba Hazreti Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umeýye, Muraret ibn Rabi' üç sahaba ki bulaň tobalarynyň kabul bolmagy gijä goýuldy, 50 gün boldy. Hudaý aýtýar haşyn. Hatta iza zaqat aleyhimul ardu bima rahubat. Şo üç sahabaga ýer daraldy diýipdir. Wa zaqat aleyhim anfusuhum ýürekleri, janlary da daraldy diýipdir. Heý, ýüregim gysyp barýar, ýer daralyp barýar diýip, ýürekleri gysyşdy diýipdir. Wa zannu alla malja'a min Allahi illa ileýh. Allaň gapysyndan bir aýat inmese, başga çäre ýokdugyny bildiler diýipdir. Oňam Allah Taala bulaň günälerini geçdi. Päk arassaja boldular. Indem beýlekdi hem şolar we her kim ýalňyşsa Hudaýyň gapysyna durar ýaly. Allah Taala toba etýänleri gowy görýändir we toba etýänlere bendelerine mehribandyr diýdigi. Ine, ýaňky Kâb aýdýar, Men-ä öýde okypdym şo ertir namazy. We Resulullah aleýhissalam-da salam berende sahabalaryna aýdypdyr, Eý sahabalarym! Ýedi gat asmandan habar geldi, aýat indi, Kuran indi, şu üç sahabaň günäleri geçildi diýipdir. Eý jemaat, sahabalar näme etse gowunda? Eşidip duran sahabalar. Fezeheben nasu yubeşşirunena ve rakaza ahaduhum ileyye ferasen. Şony eşden boýuna jowan sahabala ýerli ýerden böküşipdirler. Şu üç sahabaga habar ýetireýin diýip, begendireýin diýip. Näme böküşýär bular? Her kim öwünçäk şony begendirjekden. Içtimaýy ýaşamak diýip şuňa aýdylýar. Temettun bilen ýaşamak Üýşüp ýaşamak, şäherde ýaşamak diýip şuňa aýdylar. Bir musulmanyň hoşlugyna hemme kişi hoş, bir musulmanyň narahatysyna hemme kişi narahat. Eý jemaat, bir öýüň içinde şijire tapyp bolýarmy şu mahal? Birje o öýüň içinde ha. Bir öýüň içinde ha, hanybadaň içinde. Içtimaýy ýaşamak diýip maňa aýdylar. Ýöne gysgaça men aýdaýyn, bir dinden daş adam bolýandyr. Şijiri gürrüňler eşidende näme diýýär? Hä, o zamanda adamlar bikarmyşdyk diýýär. O zamanda adamlar bikarmyşdyk diýýär, başga işi ýokmuş diýýär. Filmleň öwünde gijeden tä daň atýança mahwaralaň öwünde, saýtlaň öwünde oturypdy wagtyny geçirýär, bazy haýa kompýuteri internetiň öwünde. Ol iş şuluklukdan edilýärmi ham? Ýa saçagyň başynda, ýa tükänleň öwünde oturyp wagtlaryny bikar geçirip, ony-muny ýamallap oturýar. O baş şuluklukdan bolýan zatmy ham? Ýa şu kepi kepläp duranyň özi şuňa meşgul ha şijiri zada. Dinden daşlygyndan. Emme siz ýaly şijiri şumal üýşüp duran, ýa her zamanda din azametiniň gürrüňi bolsa, ha olar diýýär bikar adammyşdyklar diýýär. Başşuluk dä diýýär, bu mahalky ýanak zindigili bir alywer berewer dämişdik diýip aýdýar. Şo kefe şu din gürrüňine ähmiýet bermejek bolup we özüniň edýän işine bir ýalandan bir delil tapmak-da. Gysgaça aýtsam, nesip etmesizlik-de, başga hiç zat. Päliniň, niýetiniň haraplygyna görä Hudaý-da nesip edenok-da ol adamlara. Ijtimaýy ýaşamak. Bular bikarlykdan däl. Bular nämeden çürim? Eý jemaat! Pygamberimiziň bir mübärek sözi bar. Min afzalil amel idhalus sururi alel mu'min hadisun sahih. Rawahul Beýheki we gaýruhu. Parz namazlardan soňra behterin amal, behterin ybadat bir musulman doganyň begendirmek. Eý jemaat, dini yslamda şu gürrüň bar. Zenanaň adamsy, dogany, ahunjan, mollajan, sofyjan, beýleki Hudaý üçin şu musulman doganym men begendireýin diýip barsaň, parz namazlardan soňram behterin ybadat etdigiň-dä sen. Ijtimaýy ýaşamak diýip şuňa aýdylýar. Howsalaň barmy sen diýmesizlik? Ýagny şo musulman doganyň ýüregini açsaň, Hudaý saňa padaş berýär. Dünýäňde-de nur berýär. Işte ahyret bar, kyýamat, hakykat ýaşaýyş kyýamatda-da, bu dünýä ki mukaddeme ahyretden çürim. Şumal hemmämiz mukaddemede gezipbäs. Işte kyýamat asl zindigi kyýamatda bar. Şo kyýamatyňa padaş da şo. Bir musulman doganyň begendireýin diýmek. Bular şoňa amal etýänmişdikli. Ýerli ýerden ýortupdyrlar. Eý jemaat yzyny gulak asyň bul adamlaryň gowdugyny gözläň. Wa rakaza ahaduhum ileýye farasen. Ohm biri aty barmyşdyk derrew atyna münüpdir. Näme diýip? Halkdan önçäk şo hoşlugy men ýetirjek musulman doganyma diýip. Bärki adam her jere ýortsa-da, at bilen bile bolup biljek däl-la. Ohm görüpdir bir sahabalaryň biri bir atyna münüp, at, at bilen barýar çapdyryp. Ve sa'a sa'in min eslem ve awfel jebel. Fekâne sewt esra'u minel feras. Esra'u minel feras. Esra'u minel feras. Oňam bir sahabalaň biri her kim ýortupdyr, bir atyna münüpdir. Her kim şu sogaby her kim öz aljakdan ha. Ýürekleri salym, tekepbirlikleri ýok. Pygambaryň sözüni amal etmäne ökde musulman doganym begendireýin diýmekden. Ahym sahabalaň biri Sela diýe, şu pygamberimiziň mesjidiniň bir ýerinde bir depe barmyş. Şu depä çykyp gygyrsaň, Kabyň öýüne şu ses eşidiljegini bilip, derrew çykyň ýortyp depä çykyp, daga çykyp, dagyň üstünden gygyrypdyr-da. Buşlugyny özüm sogabyny aljak diýip. Bir at bilen bir pyýada, her kim ýorta-ýorta şu sahabalara gaşyn, üç nefere gaşyn. Emme biri Iz semi'tu sawte sarih ew fe'ale sena yekulu bi a'la sawtihi Ya Ka'b ebşir Ya Ka'b ebşir Ya Ka'b ebşir Hazreti Ka'b aýdýar, ertir namaz okyp öýümde dudum diýe, dagyň üstünden bir ses geldi. Eý Ka'b, buşluk saňa. Eý Ka'b, hoşluk saňa. Eý Ka'b, hoş habar bar diýip. Bildim ki Allah aýat inderipdir, tobam kabul bolupdyr diýip. Bildim ki Allah aýat inderipdir, tobam kabul bolupdyr. Bildim ki Allah aýat inderipdir, tobam kabul bolupdyr. Bir habar ba. Faharartu sajiden ysgyndan gaçyp şo durşuma Allahu ekber diýip Allahyň azamatyna secde şükür etdim diýip. Allahu Ekber diýip seždä gitdim diýýär. Şu öz öýümiň üstünde, tamyň üstünde indi pygamberimiz bilen bir salamlaşybermeli. sahabalar bilen salamlaşybermeli. Bir uly hoşluk Medine-i Münewwerede bolupdyr-da. Feharartu sajiden şo durşuna sejdä gidipdir indi. O bir sahabany buşlan adam aýdýar, ol ýaşulyny buşlan. Baramda o-da sejdä gitdi, sejdede jany çykdymyka diýdim diýýär. Ýöne soňram kellesini galdyrdy, görsem jany barmyşdyk diýýär. Allah tobamyzy kabul etipdir diýip, begenip sejdä gitdiler diýýär. Bir fykh Hanafiden mesele bar, hyzmatyňyza ýetireýin, şu sejdeýi şükür barada. Şaýat meselen diýen bolduňyz sejdeýi şükri ozal eşidýäs, emma bir meselesinden bir näforumrakkam, sejdeýi şükür. Ýagny biz-de seždeýe şükür edip bilýäsmi? Bir şükür, bir nygmaty eşidýäň, özüňden çürim bir hoşluk eşidýäň, özüňden çürim bir narahatçylyk aýrylanlygyny eşidýäň, seždeýe şükür etmek näme gürrüň? Innen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem secede hine ca'ehu kitabu Aliyyinil Murtaza radıyallahu anh minel Yemen bi İslami Hemden. Ravahul Beyhaqi bi isnadin sahih. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Emirül Müminin Ali Murtaza radıyallahu anhu Yemen'e iberende Hemdan diýen bir şoň mantagasy musulman bolanda Hazreti Ali nama ýazyp iberipdir. Ýa Rasulullah şu Hemdan hemmesi musulman boldy diýip. Şo nama gelende Pygamberimiz hoş bolup Allahu Ekber diýip sejde edip Allahu Ekber ýene mübärek maňryny galdyryp seždeýe şükür etipdir. Ine bir-de bir gürrüň boldy. Üçülenji Sejede Ebu Bekrin Siddik radıyallahu anh hine ca'ehu katlu Museyleme la'anehullah. Ravahu İmam Ahmed fi musnedihi. Museýleme diýip bir adam geçendir, eşdensiňiz, Museýlemetil Kezzap diýýärler. Pygamberimiziň zamanynda men-de pygamber diýip Milleti aldaýar-da. Hezreti Ebu Bekir Sytdygyň zamanynda ony öldürilýär. Oňam Hezreti Ebu Bekir Sytdyga habar gelýär, Museýlemäni öldürdik diýip. O bir ulakan fitnemişdik. Bir tor adamlary özüniň iman getirenlerini hamana yzyna düşürip gezip adamlary azdyryp beren bir betbagtyň birimişdik. Museýlemeh diýýärler, Museýlemetil Kezzap diýýärler oňa. Hezreti Ebu Bekr Syddyk halyfy Resulullah aleýhissalam şoňa habar gelipdir, Museýleme öldürildi diýip. Begenip başyna Allahu Ekber diýip seždeye şükür etipdir. Ine bir de ikilenji gürrüň boldy. Emma biziň mezhep başymyz Ebu Hanife näme diýýär? Ymam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh fykh Hanefide. Ennehu kal la araha wajibeten. وفي الذخيرة أن أبا حنيفة كان لا يراها شيئا قيل أي لا يراها سنة وقيل أي لا يراها شكرا تاما لأن تمامه بصلاة ركعتين Ama Agzam Ebu Hanife aýdýanmyş, Indi biz mezhepbaşymyz şu pygambarymyzyň eden işlerinden we sahabalaryň eden işinden Kurandan çykaryp beren hökmündi şi. Seždeýe şükretmek wäjip däl diýipdir. We pygambarymyzyň gaýym sünnetlerinden-de däl diýipdir. Bir adam begenip, men şükür etjek diýse, oň gowusy iki rekat namaz okymak. Oň gowusy iki rekat namaz okymak. Beherhal fykh Hanafide we sejdetu şükri mustahabbe we bihi yufta keza fi'd-durril muhtar. Seždeýi şükür etmek, bir hoş habar gelýär, oglundan, içersinden, dost-ýaryndan, dini dünýäsinden parh etmeýär. Gaty begenip, Allahu Ekber diýip, dähretlije, arassaja, sežde etjek ýeri arassa, öz bedeni arassa bolsa, seždeýi şükür edip, Allahu Ekber diýip sežde edip, Subhanallah, ýa Subhan Rabbiyel A'la, ýa Elhamdülillah şu seždede aýdyp, Allahu Ekber diýse, Bir sogap iş bolýa, ony edmäniň menen-de günäkär däl. Ymam Agzamyň hökmi şi fykh Hanafide. Beter-de Ymam Agzamyň aýdýany, bir alym adam, bir ahun adam şony milletiň gözüniň alynda ýa namazdan soňralarda men sejdeýi şükür etýän diýip, halka wäjip ýaly, sünnet ýaly edip kökezmeli däl diýipdir. Ine muhtaserje gürrüň şi. Hulasasy näme boldy? Sejdeýi şükür fykh Hanafide bir mustahap, edanyň menen sogap, gaýym durmaly zat däl, etmäniň menen günäsi ýok. Şuň adyna mustahap diýip aýdylýar. Geleýliň gürrüňi yzyna alyp gideýliň. Hazreti Ka'b radiyallahu anh dagyň üstünden ses geldi diýe. Eý Ka'b, buşluk saňa diýip, begenip seždeye şükür etdim diýe. Felemma ja'ani allazi sami'tu sawtahu yubashshiruni naza'tu lahu thawbayya. Oham şo dagdan sesini eşitenim geldi. Oham begenip şoňa buşluk diýip iki köýnegim bardy, ikisini-de çykaryp berdim begenip diýipdir. Bes bir adam şu mahal hoş habary bereninde şoňa buşluk diýip bir zat bermek hylafy sünnet we hylafy şerigat däldir. Işgali ýok zatmyş. Fykh Hanafide, Galel Allametul Aýniýil Hanafi fi Umdetil Kari, Fihi istihbabut tebşir inde tejeddüdin ni'me we ijazetul beşiri bi halaih. Bes belli bolýar bir adam buşlap birine barmak gowy zatmyş, o-da buşluk diýip saňa bir zat berse, şerigata muhalyf dälmişdik, işgali ýok zatmyşdyk. Indi ýaňky Kâb, hoş bolup iki däne köýnegimi berdim, öz gerşim ýalaňaç galdy, o hem başga birinden köýnek amanat alyp geýip, o hem pygambarymyza gaşyn ugradym diýýär. Ondan başga şo wagt bir buşluk etip berer ýaly zadym ýokdy, ýogsa berjekdim diýýär. Buşluk etip şo wagt berer ýaly bir zadym ýokdy şony hoş eder ýaly. Şo wagt näme etjegimi ben köýnegimi çykaryp köýnegimi berdim diýýär. Fantalaktu eteemmem Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham Peygamberimiziň mübärek huzuryna gaşyn ugradym ki Peygamberimiz mesjitde oturandyr. Indi gün doganak erti bilen hemme kişi Medinede hoşha. Adamlar maňa Üýşüp-üýşüp sataşýarlar ýolda. Mübärek bolsun! Hudaý saňa toba aýat inderipdir. Mübärek bolsun diýip gollaşyp, mübärek bolsun diýişýärler diýipdir. Ve kana Ka'b la yensa li Talha ibn Ubeydillah haythu qama min beyn al-ashab yuharwil. Hazreti Ka'b aýdýar, Resulullahyň gowy görýän sahabasy Hazreti Talhat ibn Ubeýdullah Şikap näme diýýär şu jowan sahaba. Soňra soňra-da aýtýanmyşdyk, ýadymdan çykmar diýýänmişdik. Şu sahabalaryň içinde saýlanyp meni görende, Kâby görende şu Talhat ibn Ubeýdullah ýortup gelip Aý, mübärek bolsun, hoş habar bar diýip, maňa gowja edip elimden tutup silkeläp, maňa mübärek bolsun aýtdy. Mahul ýüregimde oturdy, beter ak ýürek bilen elimden silkeläp, sahabalaň içinden gelip ýortup gelip aýtdy, ýadymdan çykarlyk bolmady diýipdir. Musulman hoş etmek ýatdan çykmaýarlyk dagy. Täinki bardym Mesjidi Resulullah aleýhissalatu wesselama. Hatta dahaltul mesjideş-şerif. Feizâ Rasûlullah sallallahu aleýhi we sellem fil mesjid we hawlehu el ashab radiyallahu anhum ecmaîn. Görsem Resulullah aleyhissalatu vesselam oty we döwreginde sahabalar bar. Ka'byň aýdan gürrüňlerini okyp bereýin. Ve huve yebruku vecehu mines surur. Resulullah'yň ýüzi begenip ýalpyldap dur diýipdir. Sahabasyna aýat inden Pygamberimiz aleýhissalam ýüzi ýalpyldap dur, begenip durdy. Biz özümiz-de diýýär Ka'b, bärde-de Pygamberimiziň hoşdugyny derrew bilerdik diýýär. Her haçan hoş bolsa, mübärek güler ýüzi artardy we ýüzüniň nury-da artardy, bir tiki aý ýanak bolup durardy diýipdir. Oňam ýakynrak mesjide girip ýakynrak baryp, Esselamu aleýke ýa Rasulallah diýip salam berdim diýýär. Oňam Pygamberimiz bilen salamlaşyp oturdym. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam maňa aýtdy, Eý Ka'b, abşir bi haýri ýewmin marra aleýke munzu weledetke ummuk. Eý Ka'b, eneden doganyňdan tä şu güne çeli Seň iň hoş günüň şu gün ýaňy daň atanda Allah aýat inderdi seň tobaň kabul diýip. Eneden dogup şu günki gün seň iň hoş günüň diýipdir. Hatda şuň üstünde ulamalar gürrüň etipdirler. Beýik Ymam Agzam ýaly ulamalar. Resulullah aleyhissalatu vesselam eneden dogup tä şu günki güne çeli şu gün hoş günüň diýip aýdýa, musulman bolan güni näme diýip ulamalar arada sual oklapdyrlar. Musulman bolan güni-de bar-da, musulman bolan güni-de bar-da. Şu sual gelýär ki Resulullah aleyhissalatu vesselam sen iň hoş günüň şu gün diýip aýtdy. Ohm ulamalar ýene jogap berýär. Hem musulmançylygy ba we hem-de Allah şuny eneden nogmy günäden päk etdi. Iki nygmat üýşüp şu günki gün behterin gün diýip aýdýar diýipdir. Behterin günüň hemmämizden çirimde şeýle. Ynsanyň behterin hoş güni haçan? Ol güniki Alla şony günäden ak edenligini bilse. Emma biziňki kyýamat belli bolýar. Kyýamat haçan ynsan eý bendäm seň günäň geçdim men diýse, ynsan şonda bir begenjek, şonda biljek-de dünýede hoşlugy ýokmuşdyk, hemme gülküleri ýalandanmyşdyk. Hemme kebap iýip, jeňňelde oturyp, derýada oturanlary halal hilinden bolsa, haramyňky hoşlugy ýok. Halal hilinden-de bolsa hiç hoşluk dämişdik-de. Hatda behişde bir aýak girenden soňram şo musulman adama aýdyljak-da, Sen şu dünýede kynçylyk gördüňmi diýip, şu dünýede. Ýo, men kynçylyk gören däldirin diýjek. Öwwelin nygmatda hemme kynçylyklar ýadyndan çykjak. Hatda bir adam Hudaý saklasyn, eý jemaat, şimalk biziň ýaşap ýörşümiz näme? O bellidir, dünýe-de. Bu taýy zindigiň mukaddemesidir ha. We innel ahirete lehiyel haýawan. Asl zindigimiz kyýamatdadyr ha. Ynsanyň asl ýaşaýşy kyýamatda. Bu dünýe mukaddema. Görmeýäň bir towar çagalar, düýn dünýä gelýär, şu gün dünýeden geçýär. Hany zindigisi? Hem bir gat jawan oglanlar ötýär. Hem bir gat zalymlar ölýär. Hem bir gat mazlumlar ölýär. Hem bir gat nahak ölýär. Hem bir gat bihak ölýär. Hemmesi barýar ahyret öýüne gaşyn. Bir gat jynazalar okyýar, asl zindigiýe gaşyn geçýärler. On bir toparly aýdýar, "O, adam ölenden soň turjagy näme?" Öten agşam ýatdyk-da, uka gitdik. Hamana agşam 12-de ýatypdyrsyň. Ertir bilen bäşde turupsyň. Eý jemagat gowy dykgat ediň. Öten agşam on ikide ýatypsyň. Şu gün daň atanda bäşde turupsyň. Şu bäş sagat geçenligini bilýäňmi gowy ukyňy alsaň? Ýok. Bir kelläň goýanyňy bilýäň, bir kelläň galdyranyňy bilýäň. Bir saniýe ýaly bolmaýar. Gabyrda ýatan adamda kyýamat boldy diýip turzulanda, Galu ýa weýlena men ba'asena min markadina. Diýdi, kim bizi turuzdy diýjek. Galu ýa weýlena men ba'asena min markadina. Hâzâ mâ wa'adar-Rahman we sadakal murselun. O hem şonda gabyrdan turan kafir aýtjak, Eý biz kim turuzdy ýatykak diýjek. O hem Hudaý tarapdan aýtjak, kyýamat diýýänleri şi Allaň wa'desi geldi diýjekde. Bir adam kyýamat ýok diýýän bolsa, öleňden soňram näjere turýaň diýseler, şoňa aýt, agşam ýataňda ertir turjagyňy pikir etýäňmi diý. Öli ýanak bolup ýatýa. Öli bilen ukyň parhy ýokdur. Hemme kişi aýdýandyr. Kafir musulman aýdýa, öli, uky ikisi dogandyr. Öli bilen uky ikisi dogan. Hatda Kurany Kerimde bar. Ölen adamyň ruhy çykýa dämi? Ýatan adamyň-da ruhy çykýa-da. Jany bar, ruh çykýa ýatykaň. Ýatyn adamyň ruhy çykýar-da ukudaka. Ondan çürim ýatan adam aýrylan adamy dişinde görýändir. Ikisiniň-de ruhy daşarda bolansoň. Allahu ýetewaffal anfusa hina mawtiha welleti lem temut fi manamiha. 24-nji paraň awwelin sefesinde bar. Adam ýatyka ruh çykýar diýýär, hut Kuranda bar. Welleti lem temut fi manamiha. Om şol adam aýt, öten agşam ýatdyk 12-de, 5-de turduň-da daň atanda ertir azan çekilende. Turan boý, e, ýaňja kellämizi goýduk, bir turduk. Kyýamat-da şo jüre boljakda. Şygat adamly ölýä, gün kyýamata geçýär-de. Gün kyýamata geçýär. Äsli zindigi kyýamatda. Häzir öwde zindigi kän. Häzir öwde ýaşaýyş kän. Bu bir mukaddama. Biri bir ýaşaýar, biri on ýaşaýar, biri 50 ýaşaýar, biri 100 ýaşaýar, biri toý etip geçýär, biri öýlenmän geçýär, biri pully bolup geçýär, biri pulsuz bolup geçýär, biri jany sag bolup geçýär, biri miriz bolup geçýär, biri nagys bolup geçýär, biri kamyl bolup geçýär, biri pir bolup geçýär, biri sofy bolup geçýär. Her ýagdaýda we kyýamatda-da soal kitap, hesap kitap bar. Asl zindigi o hem şo tada. Ve ma hazihi'l hayatud dunya illa lahu ve laib ve inned dara'l ahirete lehiyel hayawan. Kur'anyň şodur şu şu gürrüň. El kariatu mel kariya şo gürrüň. Elhakumut tekathur şo gürrüň. Vel adiyat o da şo gürrüň. Bu'sira ma fil kubur we hussila ma fis sudur. O-da şu kyýamatyň gürrüňi. Hemme asyl zindigi kyýamatymyzdadyr. Asyl zindigi kyýamatymyzda, şoňa garşyn barýas. Oňam pygambarymyzyň sözüne geleýli. Eý Ka'b, seň iň hoş günüň Hudaý seň günäňi geçen günüň diýýär-de, biz ynsanlaňda iň hoş günümiz şu kyýamatda, eý bendäm seň günäň geçildi, sen jennete höküm edildiň diýse, Asyl hoş güni şo günde ynsanyň. Asyl hoş güni şo günde. Ne beýleki gülen güni, ne kebap iýen güni, ne suw içen güni, ne ak miwe içen güni, olaryň hemmesi oňa hiç puç bolup galjak, o şo günde belli boljakda. Bula şu ders bar. Ikilenji ders şu barada. Eý jemaat! Eý jowan dost! Eý musulman! Eý türkmen! Hazreti Ka'b bir ulukan günä edipdi. Resulullah jeňe gidende galdy. Emme tobasynda çyny bilen boldy. Eý bi nagat bu adamlar Allaha aziz boldular indi. Hudaý şulary men gowy görýän diýip indi aýat inderipdi. Bes belli bolýar bir adam her jere günä kän etsin. Tobasynda çyny bilen bolsa şol adam Allaň dosty weli şol adam. Tobasynda çyny bilen bolsa Kuran menen sünnete gaýym bolsa hakkan öwliýa adam da şo. Tobasynda çyny bilen bol. Ýani näme çyny bilen bolsa? Ýani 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 jowan ýene güýji bar şo günäni edeýin diýse, fakat Allaň şerigatynyň hormatyndan üçin şol iş etmeýär. Çyn toba şo. Ohm ýaşuly, ulukan adamlaň tobasy näme onda? Açyklap aýtyp bereýin, türkmençe dogry din gürrüňini aýtyp bereýin. Bir jowan oglan hamana diýýär-de, hop toba her haçan kabul bolsa, men ulalamda toba ederin diýýär. Bu gürrüň barha geçdi. Tobany ulalanda, ulakan wagtyna goýýan adama toba nesip etmeýär. Bula bir gürrüň. Bir-de ulalandan soňram toba etjek diýýär-ha, bedeni, ruhy, el-aýagy hiç ejaza bermeýär-de. Şon şol biderek gezmege ýugrulyp gatypdyr. Indi gowşap başarmaýar hiç wagtda. Il-güni gözläp göräň. Oňam bir tor ulakan adam şaýt eline tesbi alýan bolsun-ha. Tesbi alýa güýji ýok günä etmäne. Güýji bolsa tesbisini äp berjek-de. Bu çyn toba däl-de. Ýaranak günä etmäne. Puly bilen-de ýaranak, bedeni bilen-de ýaranak. Ýarasa ugrajakdan-da. Märekäni äp berjek, metjitde äp berjek. Ýöne güýji bolmansoň metjide barýa ýa tesbi sanaýa-da, bu çyn toba däl-de. Onda näjire bilmeli bir adamyň ulukan adam bolupda çyn tobasyny ýa ýalan tobasyny? Şol adam özünden çürim eşitjek bolsa men Allah üçin aýdyp bereýin. Çyn tobadygyny biljek bolsak ulukan adamdan şu ululandan soňram toba etjek bolsa bi ýerde Kuran öwredilýäraý? Ýerde namaz kamil öwredilýäraý? Men namazymyň kazalary näjire kamaý? Ýa şejirik mejlisler eşitse, öý tekepbürlik etmänjik, gelipjik bir ýaş oglanlaryň biri ýanjak bolup gulak asyp-da duruberse, her ýerlerde din gürrüň bolsa, wah men öňkülemi jubran edeýin, öňki kemçiliklemi kämilleşdireýin diýip-de, ýerli-ýerden şoň pikirinde boluberse, şol adamyň tobasynda çynydygy-da. Şol adam tobasynda çyny bilen şo ýaşuly adam. Emma ýöne bir ulukarrak tesbi alany bilen, ýa ýöne bir märekäniň içinde gezeni bilen o çyn toba bolup başarmaýar-da. Çyn toba nedir toba diýmek ýanmak günähden, tüzük ýolga ýüwürmek özgerähden. Niýeti, päli bükülli dogry ýol bolmaly. Toba diýip şoňa aýdylýar. Hatda şu ýaşuly adam gaýta toba edenligi çyn bolsa-ha, gaýta şoňa jowallyk berilse, jowallygyny dine sarf etjek, çyn toba şoňkyda. Emma bir adam, aý haja gitip gelemde toba ederin, aý bir omra edemde toba ederin, agaşa baramda toba ederin, hemmesi puşdur, muny il-günüň içinde gözläp göräýmelidir. Gelenini dogralajak ýanak öňküňkidir bir aý geçenden soňram. Näme çyny bilen näde? Näme jowan wagtyny boş geçiripdir. Indi bu gürrüň öz gürrüňimize geleýli. Hazreti Ka'b toba etdi. Näme boldy? Hudaý aýat inderdi. Şulaň tobasyny kabul etdim, şular aziz adam diýip. Berekella Hazreti Ka'b. Biz güýjüň maka toba etseň, hak toba şoda. Güýjüň maka toba etseň, hak toba şoda. Güýjüň barka toba etseň, hak toba şoda. Näinki güýjüň ýatandan soňram eliňe tesbi almak. Din gürrüňdir. Diniň maňzynyň gürrüňidir. Diniň hulasasynyň gürrüňidir, gadyryny bilseň utarsyň. Ýene bir bäş dagyga wagtym bar, bir emejik aýdaýyn, oňam bäş dagydan tamam edeýin inşallah. Hazreti Kabe, aziz boldy Resulullaha, bir jowan sahaba, bir mert sahaba, bir şir sahaba. Hazreti Kab ibn Malik taryhda ady galdy. Taryh Kuranda muň aýat indi. Wa alas-salasatillazina hullifu. Ol üç sahabe iki tobalar gijä galdy. Bir adam ölüni diriltjek, ölüni ruhuny şat etjek bolup Kuran okaýar, şuny okaýar. Tarawyhlarda hatm okulýar. Hudaýyň huzurynda durup şu aýatlar okulýar. Her ýerlerde namaz okulýar, şu aýatlar okulýar. Tä kyýamata çenli Allaň kelamynyň eteginde, Kuranyň içinde şu üç neferiň gürrüňi barda. Wa ala salasa allazina hullifu. Ol üç sahaba tobalar gijä galdylar. Kuranda barda şu. Ohm Resulullah aleyhisselamyň ýanyna oturyp aýtdym diýär. Ýa Resulallah, men begenip otyn, maslahat bilseň, Maslahat bilseň, maslahat bilseň, tamam emwalym sadaka etjek, şoňa begenip diýipdir. Tamam malym mülküm sadaka etjek diýipdir. Öýüme çeli aýyrjak diýipdir. Ýekeje som bolup oturjak. Begenip şony etjek men diýipdir. En en haliya min kulli mali. Tamam malymdan syryljak diýipdir. Ýekeje özüm çykjak kenara diýipdir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem Dirman Resulullah näme jogap beripdir? Ulamalaň başy, öwliýalaň täji, Pygamberleň gaşy, Allaň habibi, Hatemun Nebiýin, ynsanyň ruhuny we bedenini arassalyk bilen terbiýet beren beýik ynsan näme jogap beripdir? Sallallahu aleýhi we sellem. Emsik ba'da malika fehuwe haýrul leke. Ony etme diýipdir. Ony etme diýipdir. Biremesini sadaka ber, biremesini özüňe oglan şoňa alla gal diýipdir. Dinde şuny aýdýar, hakylda şuny aýdýar diýipdir. Oňa ejaza däl diýipdir. Sadaka ber diýipdir. Emma özüňe oglan şoňa alla gal diýipdir. El yedul ulya hayrun min el yedis sufla. Besbelli bolýa, adam bir toba edende bir sadaka bermek de gowy zatmyşdyka. Sadaka bermek-de gowy zatmyş. Behterin sadaka-da näme? Garyba bermek. Garybyň-da haýsy? Öýüni eltip bermek. Goý ogluň şog bilen özi hoş bolsun. Goý içersi bilen özi keýp etsin. Goý begensin ogluň şog bilen nuşy jan edip, doga etsin seň hakyňda. Doga etmäkä şo sen eltdiň, şoň özi külli doga şo. Külli bereket şo. Külli nur şo. Sadaka diýenleri Hudaý razy bolsun diýip bir mukdar malyňy çykarmak, şuňa sadaka diýilýär. Hudaý razy bolsun diýip sadaka çykarmak. Näinki sen öýüňde sadaka berjek, oňam palany meň sadakama gelmedi, oň bilen ökülejek. Bir ýyl, iki ýyl, on ýyl bäri kepleşmän gezip beren adam bar. Nämäň üstüne palan ahun ýa palany meň sadakama gelmedi diýip. Näme sogap bolmaly o sadakadan? Halk bilen kepleşmejek bolup o sadakany berenden soňra. Oňa sadaka diýilýän däldir. Sadaka Hudaýyň razyçylygy üçin berilmeli. Näinki adamlar öküleşmeden üçin. Meňki bir bahana bolmadan üçin biri sadaka diýýäniň biri-biriňe hem mähebbetleşmekden çürim, hem içtimadan çürim, agzybirlikden çürim, hem garybyň we diniň öwe düşer ýaly. Meňki agzalalykdan çürim. Gör, sadaka berjek dämi? Bir sadaka ber, hem garybyň bolsun, hem diniň ýörisin. Hem garybyň ýörisin, hem diniň ýörisin. Hem garybyň ýörisin, hem diniň ýörisin. Ohm aýdypdyr, ýa Resulallah, Ona bolýa, Ýa Resulallah, meni nejat beren meň dogrulygym boldy diýipdir. Eger seni aldan bolsam, men-de mynafyklar ýanak zerer çekerdim diýipdir. Ýa Resulallah, inşallah indikiläpde hiç allamaryn diýdim diýe. Ömrüm ötünçä dogruja giderin diýdim diýe. Dogrulyk meni nejat berdi. Ýewme ýenfa'us sadikine sidkuhum. Dogrulyk, dogrulyk, Dogruja bolmak. Niräňde? Diliňde, niýetiňde, niýetiň etegindäki syryňda. Dogruja bolmaly. Pire gatnaýaň dämi? Ak niýet bilen gatnamaly. Allaň yşkyna gireýin diýip gatnamaly. Piriň ýanynda kepleýäň dämi? Ustadyň ýanynda kepleýäň dämi? Ak niýet bilen din öwügsün diýip keplemeli. Wagyz berýäň dämi halka? Özüm aýdýan. Din öwügsün diýip wagyz bermeli. Ýa özüme meňzeş her gaýsy bolsun. Tefsir aýdýa, wagyz aýdýa, adam üýşürýä. Din öwügsün, dogruja bolmaly. Neýinki başga birine bahylçylyk, neýinki başga birini ýykmak, neýinki men ne ba wagyz berýän bolsun, mufti bolsun, halyfa bolsun, pirden irşad alan bolsun, sofy bolsun, ahun bolsun, dogruja bolmaly. Hudaýyň ýanynda nejat tapjak adam. Sadakat kamyl. Niýetinde, belki niýetiniň eteginde, serrinde Allaň rezaýaty ýadyna düşüp durmaly. Şol adam dünýesi ahyreti abatdyr. Allah Taala hemmäňiziň din, dünýe, ahyratyňyzy abat etsin. Hudaý ýaşaýşyňyza nur we bereket bersin. Hudaý ezzetden, emniýetden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala öýleriňizde mähebbet, bereket, agzybirlik ýörüp dursun inşallah.